فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. پس حضرت ابراهیم قومlarını tevhida, nebuvatga ve maatga tasdiq edin deyip davet edenne, qowmlary jogap tapmadylar, meger aýtdylar, İbrahimni öldürün deyip, ýa-da oda ýakyn deyip. Pes Allah tebarak we taala İbrahimni nijat berdi otdan. Tahqiq şu işte nişanlar ve alamatlar bardır mümin cemaatlara. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. وإبراهيم aytdy, siz Hudaýy goýup bir neçe botlara ibadet etýäňiz. Dünýäde araňyzda bir dostluga ýa jem bolup üýşmäge sebäp bolsun diýip. Ondan soň kıyamet gününde bir-biriňizi inkar ederseňiz we bir-biriňize senden molly diýip länet aýdarsyňyz. We siziň jaýyňyz dowda hodudur. We siziň üçin ol günde nusrat we ýarylyk berýän ýokdur. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Pes Hazreti İbrahim'e Lut iman getirdi. Hazreti İbrahim Lut'a ve özünün hatyny Sara'a aýtdy, men Hudaýyň emreden ýerine hicret etjek. Tahqiq Allah tebarak ve taala tamamy işinde galipdir, meni düşmanlardan saklar ve hakimdir, bi hikmet işitmez. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وبذ إبراهيم'a İshak diyen oğlunu ata etdik ve Yaqub diyen ağıtığınla ata etdik. Ve şoň nesline nübüwwetni we kitapny muqarrar etdik. We şoňa dünýäde ajrny berdik. We şol ahiratda salihinleriň jumlasindendir. وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ إِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ. وبذ Lutny peýgamber edip iýerdik. Wagty ki şol öz qowmuna aýtdy, tahqiq siz nihayetde teleke we fahishe işni etýäňiz. Ki sizden ulal şol işni jahanda bir ahadi etmendir. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. Ayasız erkeklere ýanyýaňyzmy we ýol kesýäňizmi we teleke işlerini meclisleriňizde nihayetde bihayalyk bilen etýäňizmi? Pes Lut'un qowmynyň jogaby bolmady. Meger olar aýtdylar, Hudaýyň azabyny getir, eger azap geler diýen kefinde dogrusu bolsaň. قال رب انصرني على القوم المفسدين. Lut Hudaýa ýalvaryp aýtdy, Perwerdigara, sen maňa nusrat we ýarylyk ber.